Leýtge wagtyň içinde Farhundany kawulda we onuň daşynda Awganistanlylaryň köpüsi tanady. Farhunda özünün gurhanyň otlanlygy barada myşmyşlaryň ýaýramagynyň soň 19 martda Kabulda Üýşen Märeke tarapyndan zalymlar öldürildi. Bu wagşyçylykly waka halk arasynda gahyr gadap töretdi. Dini mektebiň okuwçysy 27 ýaşly Farhundany bilýän adamlaryň gahyr gadap duýgusyna ýetki hasraty hem goşuldy. Onuň erkek dogany Mujibullah Farhundanyň dinçi we tutan ýerli aýal maşgala bolanlygyny we onuň mugallim bolmagy arzu edenligini aýdýar. Farhunda yak insan mutadayyin, buzurgandiş و یک انسانی بوده که همیشه میخواسته هر قدم که شد باید به وجه احسن شد و اینمی باعث شده که اشخاصی که دیدیم منافعشان در خطر است موجبات را فراهم بکنن که موجب قتل ازیشه. Hut Farhundanyň tutan ýerliliginiň negativ reaksiýa döreden bolmak ihtimal. Şaýatlar onuň başga dinanlary, palçylary we kawulyň gonamçylyklarynda satylýan dogajyklary pul sarp etmezlige çagyranlygyny gürrüň berýärler. Şaýatlaryň sözlerine görä käbir adamlar öz sowdasyna ziýan ýetmeginden heder edip, ony gurhany otlamakda aýplapdyr. Farhundanyň hususy dini mektebindäki mugallimy onuň dine uýýan aýal maşgala bolanlygyny aýdýar. اینمی که شخص خود فرخنده یعنی فقط پشت ازی بوده که چه قسم قرآن را درست‌تر یاد بگیرن و چه قسم توانایی بیشتری داشته باشند که قرآن را به شکل درستی که باید مسلمان ها بخوانند خوانده بتوانند و در رابطه با قرآن عظیم شان یعنی خدمات عرضه بکنند. Farhundanyň kawulyň etrafynda ýaşan ýerindäki goňşulary hüjüm baradaky habaryň özlerini hukukduranlygyny gürrüň berýärler. Sorak دختر پاک با حجاب بودن. بسیار متاثر ساختن همیشه به که از مرگشون خبر شدیم حتی 3 شب 4 شب هیچ خواب نکردیم واسه فامیل ما. Farhundanyň ölümi müňlerçe owan erkek adamy we dinany köçä çykyp adalaty talap etmäge iterdi. Bu ýaş dinanyň ady owanlar üçin aýallara garşy adalatsızlygyň hem zorlugyň soňuna çykmagy talap etmegiň simwoluny öwrüldi.